Soňra paýtatymyzdaky Ýyldız mehmanhanasyna garaşy döwletleriň arkalaşygynyň tohumçylyk meseleleri boýunça hökümetary utgaşdyrjy geňeşiniň nowatdaky mejlis geçirildi. Öňe Russiýa Federasiýasynyň, Belarusyň, Gazagystanyň, Gyrgyzstanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, ýurdumyň we beýleki döwletleriň ugurdaş ministrlikleriniň hemde pudoklaryň dolanýyş edaralarynyň alma barlyk we önümçilik merkezleriniň şeýle-de garaşy döwletleriň arkalaşygynyň ýerine ýetirjek komitetiniň wekilleri gatnaşdy. Utgaşly görnüşde geçirilen duguşyň dowamyna owa hoşalyk podagyna halmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek bilen baglanşyk meseleleriň iň toplumy aralyp maslahatlaşyldy. Garaşy döwletleriň arkalaşygynyň tohumçylyk meseleleri boýunça hökümetary utgaşdyrjy geňeşiniň mejlisiniň baky bitara Türkmenistan döwletimiziň garaşylygynyň şany 33 ýyllygynyň uly dawra bilen bellenip geçirilýän günleriň öňü firatine geçirmegi aýratyn ähmiýeti eder. Mejlisin başynda garaşy döwletleriň arkalaşygynyň tohumçylyk meseleleri boýunça hökümetary utgaşdyrjy geňeşiniň başlygynyň ornmasary, geňeşiň agzasy, alymlaryň doktory, akademik Ivan Kuzmin çykyş edip, sözüniň başynda garaşy döwletleriň arkalaşyklarynyň tohumçylyk meseleleri boýunça hökümetary utgaşdyrjy geňeşiniň 25-nji mejlisiniň Aşgabatda geçirmeginiň möhüm ähmiýetini belledi. Belden şeýle soňky ýyllarda Türkmenistan ykdysadynyň ähli pudoklary bir hatarda owa hoşalygyny da uly üstünlikler gazanýar. Şunun bilen baglykda Türkmenistany owa hoşalyk ekinleriniň ýokary hasy berýän görnüşlerini döretmek hemde olaryň tohumçylygyny almy sahasy alyp barmak boýunça zerur işleriň anyp barýanyny Ivan Kuzmin belledi. Türkmenistany owa hoşalyk podagyny toplumyny ösdürmek, podagy alman gazananlaryň öňünde wazy tejribesini we innovasiýalary ornaşdyrmak boýunça giň gelimli işler durmuşa geçirilýär. Ivan Kuzmin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň Türkmenistanyň owa hoşalyk podagyny mundan meýlekde ösdürmek boýunça başlangyçlarynyň hormat prezidentimiň tagallalaryny netijesinde üstünlikleri gösterýäni aýtdy. Hökümetary utgaşdyrjy geňeşiniň başlygynyň ornmasary, geňeşiň agzasy Ivan Kuzmin, geňeşiň nowatdaky mejlisini geçirmek üçin döredilen ähli şertler üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň we hormat prezidentimiň tüýs sürekden hoşallygyny beýan etdi. Я выражаю искреннюю благодарность президенту Сердару Гурбангулаевичу, Аркадагу герою Гурбангулаеву Мялигулаевичу за то, что любезно представили нам сегодня этот зал и эту страну для проведения 25-го заседания Совета. Soňra mejlisiň dowamyna geňeşiň başlygy Belarus Respublikasynyň owa hoşalyk we adyk ministriniň ornmasary Vladimir Grakon öz çykyşynda arkalaşyga agda ýurtlarda seçkiçiligiň we tohumçylygyň mundan meýlekde ösdürmeginiň owa hoşalygy podagy üçin hususana önüm öndürmekde we ony dünýä bazarlaryna bäsleşge okyp bolmagyny öpüş etmekde möhüm ähmiýeti eýdigini belledi. Türkmenistan garaşy döwletleriň arkalaşygynyň asosiýerlenen agdasy bolmak bilen oň işine işen gatnaşýar. Garaşy döwletleriň arkalaşygynyň tohumçylyk meseleleri boýunça hökümetary utgaşdyrjy geňeşiniň şäherlerindäki hyzmatdaşlyk barha netijelik häsiýeti eýe bolýar. Mehman owa hoşalyk podagyny ösdürmek we orada halkara hyzmatdaşlygyny potolanmak boýunça durmuşa geçirilýän başlangyçlara Türkmenistanyň işen gatnaşýanyny aýdyp, bugünkü çäräniň hem munyň aýdyn tutnamasydygyny belledi. Vladimir Grakon şeýle möhüm mejlisiň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek uğruna ähli zerur şertleriň döredilen üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň we hormat prezidentimiň Arkadar Gahrman Serdarymyň tüýs sürekden hoşallygyny beýan etdi. Garaşy döwletleriň arkalaşygynyň ýerine ýetirjek komitetiniň baş sekretärining ornmasary Ilhom Nematow sany ulgam arkaly çykyş edip, garaşy döwletleriň arkalaşygynyň giňişligine anyp barlayan belelikdäki işlere Türkmenistanyň işçen gatnaşmak bilen arkalaşyga agda bolan durnukly üsýän ýurt dony öz şäherine garaşy döwletleriň arkalaşygynyň çäreleriniň geçirmegine aýratyn ähmiýet berilýänini belledi. Türkmenistan halkara geňişligine eýilýän awraýly orny hasa berkedip, sebitde we iklimde awadançylygyň durnukly ösüşiň öpçün edilmegi uğruna möhüm başlangyçlar öňe sürýär. Aşgabatda 24-nji maýda geçirilen garaşy döwletleriň arkalaşygynyň hökümet başdanlarynyň geňeşiniň mejlisiniň dowamyna Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatyň arkalaşygyň täze sport mümkinçilikleriniň şäher diýilip iglan edilmegi munyň aýdyn güwäsidir.
İlham Nematov şeýle möhüm çäranyň ýokary goramaçylyk derejesinde geçilme uğruna ähli zerur şertlaryň döredilmesi üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda we hormat prezidentimize tüýt sürekden hoşalygyny beýan etdi. Maslahatçylaryň belleşleri ýaly tokumçylyk dänäniň önümçiligini artdyrmagyň möhüm şerti bolup durýar we ol ýurdun ady howpsuzlygyny öpçün edýär. Her iki döwürde Türkmenistanyň maksatnamalaryň özgertmeleriň amala aşyrylymagy netijesinde dänäniň bol hasyl ýetişdirilýär. Şonuň bilen baglyqda türkmen hünärmenleriniň daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklaryň esasy ugry, agrotehnika, aýratina, ösümlik ulgamyny özara gatnaşyklary giňetmekden ibaret bolup durýanyny bellenildi. Bellenşäli berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne Türkmenistanyň köp ugurly sebitleýin we halkara derejesinde geçirilýän forumlaryň, ilmi maslahatlaryň germe hasa giňýär. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başlangyçlary bilen owu hojulugyna başlanan düýpli görtmeler her iki döwürde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdany tarapyndan üstünlikli amala aşyrylýar. Maslahatçylar Türkmenistanyň dünýäniň owa hojalyk pudoklarynyň öňdäwaji tejribelerini üstünlikli özleşdirýänliklerini belediler. Türkmenistan owa hojalyk pudogyny ösdürmegiň durly meselelerini çözmekde toplunyň tejribe, täzeçil ilmi we tehnika gazananlaryň öňdäwaji tehnologiýalaryň ornaşdyrmagynyň öňürleýän önümleriň meçhurlaryny ýurdun eksport mümkinçiliklerini artdyrmakda ähmiýetlidir. Garaşy döwletleriň arkalaşanyň ýurtlaryna tohum önümçiligini dolandyrmak boýunça anyp bolýan işler barada çykyş edenler garaşy döwletleriň arkalaşyklaryny agda ýurtlar bilen baglanyşly agda bolmak bilen Türkmenistanyň öz işlerini işen gatnaşýanyklaryny belediler. Garaşy döwletleriň arkalaşyklary ýurtlaryna tohum öňürmek boýunça hökümetara goşduruş geňeşiniň çäginde hyzmatdaşlyk hasa täsir bolýar. Garaşy döwletleriň arkalaşanyň tohumçylyk meseleleri boýunça hökümetara goşduruş geňeşiniň mejlisiniň ahyryna ýarnyjlar Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdanyda duşuň ýokary goramaçylyk derejesi üçin tüýt direkden hoşallyklaryny beýan etdiler.